Valyuta sewdugärleri bazara gelýänleri dollar barmy, dollar diýip güler ýüzü bilen garşalýardylar. Ýöne düýünden bäri valyutaçylaryň ýerlerini polisiýa işgärleri ýeledi. Bu türkmenawatly valyutaçylaryň işinden, eklenjinden kesilenligini, bazarda sewdanyň üzül kesil adalanlygyny we daşarda ýa içerde valyutada gazandan puly hakyky bakasyna çalışmagyň has kynlaşdyrylanlygyny aňladýar diýip habarça etdi. Bazar sewdasynyň kynlaşýanyny baradaky maglumaty azatlygyň beýleki sebäplerdäki we Aşgabatdaky habarçylar hem tasdik edýär. Aýdylmagyna görä, ýurtdaky işsizlik, büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň, pensiýa pullarynyň bazar narhlary bilen deňeşdirilenine aşy pes bolmagy ýurtdaky sewda agyr zarar berýär. Bazarlar esasan valyutanyň gara bazar narhyna çalşylmagy netijesinde işläp bilýär diýip adyny aýdylmazlygyny soran Aşgabatly bazar resmisi azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Radio bilen anonimlik şertinde urulaşan valyutaçylaryň käbiri polisiýanyň nowatdaky göreşiniň düýün ýerden başlananlygyny, emma onuň anyk sebäbini bilmeýänliklerini aýtdy. Valyutaçylary bazardan kowmak düýün ýerden başlandy. Polisiýa işgärleriniň arasynda raýat eşikli adamlar hem bar. Olar valyutaçylaryň adatça durýan ýerlerine gelip adamlara algyrylyp, olaryň bir ýerde näme işleýänliklerini soradylar. Derrew git şu ýerden, gözüme görünme diýip kowdular diýip işsizlikden valyuta alyp satýanlygyny gurrun gören ýaşaýjy aýtdy. Bazara sewda etmäge gelen adamlar polisiýa işgärleriniň valyutaçylary ýüzüniň uğruna tanaýyşlaryna we olar bilen gaty göýdek gepleşmeklerine geň garyp bu ýagdaýa beýgytyýar tomoşaçy bolurlar. Emma bazardaky satyjylar polisiýa işgärleriniň valyutaçylary ýüzlerinden tanamagyna we olary beýle gödek daramagyna geň garmýar. Sebäbi olar häkimiýetler bilen valyutaçylaryň arasynda ýola goýulan gatnaşygy bilýär diýip habarça aýtdy. Türkmenistanyň bazardaky tertip düzgün meselesi tas 30 ýyl bäri çözülmän gelýär we polisiýa kim işledýän ýaly ruhsat berilmeýän ýerde süýt gatyk, gök bakçy önümlerini ýa başga harytlar satýan işsiz adamlara garşy göreş alyp barýar. Polisiýa hususan bazaryň töwereginde we içinde adamlaryň, awtologlaryň geçýän ýerlerini daraldaýan bir kanun sewdugärler kowýar. Valyutaçylar adatça bu hili päsgelçilik döretmehizde wagtal gadançly ýerinden kowulýar diýip bazardaky ýagdaýy günnügün aşa görýän ýerli hynçylar aýdýar. Valyutaçylaryň kowulmagy bazarlardaky polisiýa işgärleriniň sanynyň birden aşa köpelmegi bilen başlandy. Olaryň içinde uly wezipeli ýöne raýat eşigindäki polisiýa işgärlerini hem görmek mümkin. Türkmenistanyň banklaryna valyuta alyş çalışmalary ýatyrylandan soň valyutanyň gara bazary onuň öz hakyky bazar wakatyna çalşylýan ýeketek ýerine öwürli diýsek hem bolar. Adamlar daşary ýurtda işleýän maşgala agdalaryndan gelen puly ýurt içinde daşary ýurt valyutasyna alan aýlyklaryny bazarda çalşyp soň gerek zatlaryna alýarlar. Eger dolar bu mümkinçilikden kesilse, döwlet bankyndan manat alyp ijek zatlaryny alyp bilmezler. Bu olary çökerer diýip bazar resmiýeti aýtdy. Onuň pikirçe, häzir ýurtda valyuta sewdasyna garşy alınıp barlayan göreş hakykatda bazardaky sewda. Adamlaryň daşary ýurtda gazanan pullaryny erkin sowmagyny, ýaşamagyna garşy göreşe urilýar. Valyuta sewdugärleriniň kowulmagy bankomatlarda manat nagdlaşdyrmagyň kynlaşmagy bilen goşulşyp, bazaryň içki aýlanşygyny düýüpli haýarladýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlygyň habarçysy valyutaçylaryň Türkmenawadyň ähli bazaryndan kowulanlygyny aýdýar. Türkmenawadyň 1-nji mikroraýonyna valyutaçylar köplenç bazaryň çep tarapynda durýardylar. Emma olary düýünden bäri gören ýok. Valyutaçylaryň öz sözleri bilen aýtsak ablawy bolupdyr. Birden köp polisiýa işgäri gelip olary gapyl basypdyr. Ofisiýerleriň biri buýrugyň Aşgabatdan gelenligini aýtdy diýip habarda aýdylýar. Türkmenistanyň valyuta sewdasy adatça Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we İçeri işler Ministrliginiň gödegçiligi astynda. Dolanýarşyň ýokary gatlaklarynaky ýagdaý bilen bagyrlykda wagtal nurwatlary berkitmek we gowuşturmak esasynda amala aşyrylýar.
valyuta sewdasy käte häkimiýetiň ýokary gatlygyndaky özara görüş netijesinde onlarça resminiň işini ýitirmegine, türme batyrmagyna hem alyp gelýär. Mysal üçin 2018-nji ýylyň Tomsonuna Milli Howpsuzlyk ministri Döwran Bayramow işden osadyrlygy olar bir näçe gezek käyin jalan içeri işler ministri İskender Mülükowyň harby çyny beýgeldirdi. Sonda çeşmeler hamala bir kanun konvertasiya, valyuta sewdasy bilen bagly käbir raýatlary we mahkama işgärlerine garşy açylan derme güýşini içeri işler ministrliginiň alyp barýanlygyny habar berdi. Emma Türkmen häkimetleri soňra Mülükowyň hem türme basmagyna getiren ýagdaýlar barada detallary açmaýar.